Salam mehriban eldaşlar, yana men İzzet Adil. Yalqın TV kanalında sizler bizleri YouTube'da görüp otyapsizlar. Dostlar, bugün bizler bugünkü programımızda toppa çağıcıklar toppa oynadık görkezler. Toppa ne hil oynalınýar, bunun ne hil kanunlar var. Bulary hemmelerimiz birlikte izlas görer. Çağıcıklar oynap oturan tanasında sorar. Ne hil oynalınýar, ne hil oyun bolýar we gaýsy wagtlarda oynalınýar. Toppaz diýen oyunu umumanın baş aylarında çağıcıklar oynayarlar. Onun sebeplerini kommentte bilgen dostlarımız yazıp geçsinler. Nämçin ýygy şaýlarda köpürak aşyk topparlar oynanýar. Ondan soň dostlar çağıcıklar bilen bile toppada oynar. Ondan soň programymyz hem otarýar. Gelende birlikde hemlerimiz çağıcıkların oyunlarını tomaşa edel izleyelim. Bunlar da oynayacak top alın kılınçı diye. Toppada oynayacak bolsaň gylçydmak gerekmi? Ha, daýra. Ha, indi näme etmeli? Ha, hanys oynalýarmy? Kim hanyňyz kim? Näme dep otýarsyňyz ony? Hanışı. Topady paýlap hanyşmalymy? Hayırlarca hanışı. Ne hanı? Ya hayırlar. Şu bilaka, gelin ha oyuncaklardan sanatın oyunda. Şöyle. Her qaysyny öz deňini tapmaly bolýarmy? Öz barabarna. Bir kadam jamyasy. Salam bilen meni. Ya meni kutada. Aydana. Kutada. Näme etdiňiz? Näme bolýar? Näme etmeli? Cikka wasa, bukka wasa bulardan bolýar, cikka wasa bolýar. Ha, işlediňizmi? Ha, ýene taşlaň, men görmedim. Onu hesapda al ony. Senden cikkemi bukkami? Menen bukka. Bukka gaýsy bolýaryň? Şu taraf bukkasimy bolýar, taşla. Kimin taşladı? Bukka boldy. Sizler awal taşlamaly. Ha. Çuğmasına getir. Olan kuçuğu olurmaly, bilen kuçuğu da bilirmaly. Ha. Indi çuğdurmalymy? Näme üçin çuğdurmaly? Ha. Indi sizler o taraf ýanky neferlermi? Bular bu tarafmy? Olan küçüğün için olar aval urmalymy? Ha. Bilen kuçuğu da bilirler. Olan kuçuğu da bilirler. Gıldan dışarı çıkıp durun. Buradan çıkıp oturma. Kaç bolmasın sen? Yarına var Bursa'da nokta yok mu? Gıldan çıkarmalı mı şuları? Bir-birden. Son olar kaçan vurmalı? Bilirler çıkmada kalı vurmalı bilirler. Ha. Ha. Çıkmadı. Doğdum kim aldı? Kim aldı? Bu kadar hındıklarını. Kim olacak onda? Değmeyen öz seneme değiller. Çıktı mı? Ben görmeyen aldım. Tamam, çıktı. Aşağıya ne diyeyim? Kendine mi? Hemes çıktı mı? Durun, näme boldy indi?
Şol toppa galan üçünmi? Ha. Bolonu vurun. Aytmay. Çıkmadı mı? Hala bu süt yavaş. Çok. Çıkı. Ödü qalsa näme bolmaly indi? Sizler urmaly indi. Sen yeni aňyr sürdüň da, näme üçin? Ha. Näme çakışdy? O näme boldy? Birden galandymy? Oyunu kaçan halas bolýar? Ha. Ya 20 tane yarım takıda. Ha. Kaç oturun? Alınan kaçın topla uçup degamasın. Sen direkt böyle tağın çıkısın aldı ha. Ben anlasın da. Ha. Dayla. Halıyla Ayla işte. Orasını istedim. Mana men toppa daldım. Menem urmaly. Şöyle tutmaly mı? Menem urmaly. Haytın uray. Sergiye vurmalı. Sergiye vurmalı. Yağmur yağmur. Bir kişi vurayım kişi. Şöyle vurmalı mı? Şöyle durun. Ya içeriden. Dostlar, doğrudanam toppadın bir öz maharati bolar ekeni. Bizler oynap görmemizden soň muni näil urulýa, nä tarikda tutulýa we nä rakam ýakynlaşyp urmaly. Onu bilmediğimiz için urban bilemizok. Çıkarmaga böyle oyun hatta toppada degir bilemizok. Şoň üçin menem bir sine şeýin diýdim, indi basan çağıjyklaryň ýene öýlerinde bolýar. Yani näil oýnýar. Dostlar, onda batan hemelerini gördüňiz. Bile izledik toppa näil kanun bolýar ekeni, näil oýun bolýar eken hemelerimiz bile gördük. Onda bu programdan häzir şeýerde gotarýa. Hemelerini taýyryjak, uýdumda çyle gelecek programda çyle Kudretli Allah Taala tapşyran. Ýerde bolsaňyz hoşsa bolun, Allah ýalaňyz bolsun.